Assalamu alaikum. Kırgız elim Allah Taala'ma çeksiz maqtollar bolsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga salam salavatlar bolsun. Allah Taalam bardığınlarga den soluk, uzun ömür, çeksiz bakıt, üybülölük bakıt, çılıkты kalayım. Hazır men Peter'de çıgıp atam, men jallavattık bulam. Hazırkı malda koronavirus bolup bardyk öýler, bardyk kwartiralar da gün geçirip balla çakaga tarbiya berip namazdardy çoğu okup baldardy namazga jygyp degendey tuğan uruktarga aýtyp şunday işlep atabız. Dağı bir nerse koronavirus arkasında bir jamanlıktın arkasında bir jakşylyk bar. Kuda kalasa jaz jarış bolup atat. Jazda bu adamlar hazır eginde gelbey atşat. Bunun arkasında dağı şaýlalar gelýär. Şaýlalarda çaçabız degen deputatlarımız oturuşat. Kançalagan adamlarga oşo şaýlagy dep çaçam degen akçasyn hazır jumşabay oşolardy katıp oturgandar köp. Bardyk deputatlardyň köpüle oşentip atat. Az gana deputatlar jardam berip atat. Jardam berip atat desek bol tura gelmedi. Jardam berip atat ellerge. Ugatabız. Birok az. Oşolar kütüp turas şaýlagy çaçabız. Kolunda joktorduga, beýbeçerlerge bir kese aş bilen 1000 som, bolbosy 2000, 3000 oşoga aldanbay Kırgız elim tatlyk tuğsun şaýlaýly. 30 ýyldan beri görüp atabız praktikada. Jaşybyz bir gança jerge bardyk. Emi oýlana tuğandar, dostlar, mekendeşler tatlyk tuğunu şaýlaýly. Bolar bolbosa akçanyň kulu bolboýluk. Özübüz geyinki muundarga jakşy zamandy kalaşybız gerek. Baldarybızga, nebirelerimizge jakşy zamanda jaşaýym diýip turgan bolsa oşo jakşy tatykdy partiýany şaýlap alaýly tuğandar. Hazırkı prezidentlik, hazırkı hökümetden işlerin bardygyny görüp atabız, görüp atasyňar. Bardygybız güýebiz. Hiç jylyş şok. Oşon üçin tatykdy partiýany şaýlaýly. Men aýtarym, adahammadym arypdy şaýlaýly. Adahammadym aryp kanday gana iş bolbosun al atkaralat. Kırgızstanda 2 adam bolsa biri madymarıp dep oýlaým. Dünya yüzünde 3 adam bolsa 3-ünün biri madymarıp. Madymarıpdy men işenem bardyk jerden bardyk aýtgan gapdary toluk atkaralat. Al şu taktıga gelsele al zamatda өлköni jakşy jaka burat. Kuda kalasa men işenem. Oşon üçin tuğandar jakşy oýlanaýly. Bul ildetten giyin dağı köp nerseler arkasında katylyp jatat. Krizisler bolup atat. Krizistin arkasında Kıtaýdyn
akçası Kıtaydan krediti geleytat. Anı töle albasak jakşynakay jerbizden Tajikistanga okşop jakşı jerlerden ajraýabys. Mojbut köl biresin deşi mümkün. Kıtaydan özünün erki. Oşon üçin tuğandar oýlanoýly madumarpdy şaýlaýly oşoga men bardygyny çykyryp ketem. Assalamu aleykum rahmatullahi ve berekatuhu.